Zalyma dur diýmäne, mazluma kömek etmäne erte türkmenleriň Afganistan satynda Balh welaýatynyň merkezinde muzahyra boluşy üçin iştirak ediňler. Hormatly türkmen halkym! Abdurrauf 9 ýaşar ferzend Hajy Saýyp Muhammet Nebi we Abdurrauf janyň enesi 105 günden bäri gözýaş döküp Perzendiniň fyrakyna ýanýar. Bul perzent biziň perzendimiz, siziň perzendiňiz, aýny şekil hemmämiziň doganymyz, muny reha etmek üçin mes'uliýeti ada etmegimiz gerek. Garyndaşlarym, doganlarym, Abdurraufjan duşmanlaryň etýän ameline ýegana ulgu, Bul derdi çekýon hanawada bilýor. Siziň bu ýere geldigiňiz, erte biziň safymyza goşuldygyňyz hassatanam perzentleriňizi, doganlaryňyzy şul musybetden halas etmek niýetinde we şoňa güýç we kuwwat bolar. Biz mazlumyýetde ýaşamazlyk üçin, perzentlerimiziň mekdebe baryp geldigi üçin, atalarymyzyň mesjit ýolunda ogurlanmazlygy üçin şul muzaýrany etýäris. Siziň nejatyňyz biziň nejatymyz we bizler-de siziň hyzmatkäriňiz. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Umumy bir Billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eýuhellezine amanu iza laqitum fi'atun fasbutu wezkurullaha kesiren la'allakum tuflihun. Hormatly kowumlar, aýaty Kur'an-ı Şerifi ki men tilawat etdim. Bul siz musulman doganlarymyza, mu'min doganlarymyza hitap edip Hudawandy Tebareke we Taala aýtýar. Ya eýuhellezine eý adamlar, eý an kesani ki Ya eýuhellezine amanu eý an kesani ki iman getiripsiňizler sizler. Iza laqitum fi'atun fes wagty ki sizler barabar gelseňizler bir duşmanyga Fesbutuh diýýär, fes sabit kadam duruň diýýär. Manysy hemmäň birigip birlikde duruň diýýär. Ikinjisi aýtýar, Wezkurullaha kesiren la'allakum tuflihun. Zikr ediň diýýär, köpräk birigip diýýär. Şul hyzmatymyz hem, şul etýän adalathalygymyz hem bir nawa zikr. We Hudawand tebarek we taalanyň aýdyşy üçin muny bir jahat bilip, Zalym we duşmanyň mukabylynda durmak üçin sabyt gadam hemmäň ba iman we ba ujdan mes'ulana erte biziň mahfilimize iştirak ediň. Siziň mahfile iştirak etdigiňiz zalymlaryň jylawyny alyp mazlumlara ýardam etdigiňizdir. Ýaşasyn türkmenim! Ýaşasyn! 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 Ýaşasyn jawanlarymyz! Ýaşasyn! Ýaşasyn! Ýaşasyn türkmen ýaşulularymyz! Ýaşasyn! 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 Ýaşasyn türkmen!